Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 19 fevral hepdeniň duşamy güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar, biz açyk ýa-ni efirimizi giç çykarýar we ýetişemde ýaman maglumatlar köp, onsoň ony özgeçdirip, seredişdirip, seljerep, onsoň goýmaly bolýar. Ine şu küçükşüniň temasy döwlet güýji ugrundaky güreşde kim ýeňer? Arkadagy serdarmy ýa-da ýygyndar. Ine şu tema başlamakka Türkmenistanyň gelen habarlara gysgaçyk serip geçelim. Ine birinji bilen men size Türkmenistanyna şu ýaly video okujak bolýan ýük maşinalaryň gumruk postlarynaky nowatlaryny. Ine şu nowatlar näme bedilýär? Şu postlarda gumruk postlarynaky adamlar, ýa-ni işleýän adamlar para almak üçin ýürüýte ýa-ni nowatlar döredýärler. Gyssanman kim pul bermän taýýar bolsa şoň kyn çaltrak geçirýärler. Bolmasa ýa-ni nowatlar çekýärler, ýürüýtürler. Gelin bir näçe video seyredelim, hormatly watandaşlar. Ya bir minut. Mesela şurada pardon. Sevdiğimiz işi yapıyoruz. Biz bu işe gönül verdik. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Allah'ım olmayan, hayal eden herkese nasip etsin. Yine artık umut noktalığına yani umut postuna şuraya maşinler bu İran köp maşinler dine uygun oluyor. Şu an nowatlar var. Türkmenistan çıkmak için yani kıymetli. Yine ikinci video seyredelim. Bir minut. Oğlanlar Aha. Allah kuvvet versin. Diluci, dilucunun oçurşy. Görmenine hodron 10 kilometrlik orkat ya. Şol 10 kilometr şu taýdy. Şundan şeylägem gidýän 10 kilometr oçur başlaýdy. Ine. Yani 10 kilometr şu oçur. Şu maşynlar geçdi näder? Korolak o ve dilucu o me kim bilýär? Allah kuvvet versin 10 kilometrlikde dursun ha. En ahirki maşina menden sonra iki saat arkadaş geldim. Antaraman geçerin oğlanlar. Yine hormatly watandaşlar, şurayaly nowatlar var. Şu nowatlar ýa-ni iskusyn diýerde el bilen gurmaly nowatlar. Bir adam para almak üçin ýa-ni ýürüýte postlaryň nowatlaryny ýa-ni uzaldyýar. Muňa Türkmenistanyň hökümeti seredip çäre çykarmasa şu zatlar granisalarda köp bolar. Gelin Türkmenistan gelen başka haberler seyredelim. Yine Türkmenistan'da kar yağdı. Ben size bir tane video okudum. Şol esasen daha şu Balkan vilayetlerine katı yaptır ve has soğuk. Şunun daha şu vilayetine köyünürmüştü -27 grad soğuk oldu. Daha şu da Kazakistan sergedinin tüvürümünde yani şol ulu temperatur oldu yani -27 grad temperatur oldu. Hava yani boldu. Şu yerde katı soğuk, hükümetten katı kısınç ýagdaýda kömekler berip şöýdäki ýaşaýan adamlara. Gelin ben size bir tane video okuyayım. Bir minut.
Yine yeni bir video var. Yankı koyun konuştu. Aydan çağlay soğuktan yankı adamlar nähil özüni gorunjagyny bilen oklar. Bunu söýledim. Ine vatandaşlar şuraya betbakçılık bolany hökman gatyçat ýagdaýda tiz kömegini etmeli. Serdar Berdimuhammedow hökümeti şunu kömek eder diýip umyt edýär ýa dünýäli öňküsüň garyak başly dün has soğuk şun has soğuk gardan meter ýa-ni ýerler bilen soğuk 27 gradus. Bizim öýlerimiz bizim ýa-ni gyzgynlyk sistemamyz bu zatlara gözüňde tutmady. Şoň üçin adamlar közenýär. Gaççat kömek gerek. Indiki bir video köjek bolýan siziň bilşikler bilen her gerek ýolar boýunça video görkezýän ýa köp videolar gelýär Türkmenistandan. Bizim ýa-ni watançylarymyz köp videolar TikTok'tan atyp berýär, tap berýär, görkezýär. Ine size hemişe görkezýär Türkmenistanyň ýollarynyň ýagdaýy. Özüne milli lider diýilýän Kerzap Gurbanuly şunu görmeli, şu videoni. Yine bizim Türkmenistan'ımız şuraya özünü bizim pullarımızda arkadaş şehirlerini salıp akıllı musulkular vurup gören adam yine şu yola şu video seyredip hakikaten halkın yollarını, halkın ulunyan yollarını unutup vermeli. Gelin şu video seyredelim. Bir minut, ben şu videona koyayım. Ne yollar? Türkmenistan'ın yollar şu. Bu yolun büyük bolunu. Lipyoşka üstünde ya. Elbette avaylar olur. Elbette yankı elbette adamın ýagdaýlary şu yola bagly. Sebebi argatnaşyk da bu. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow şu ýolları seyredip öz arkadaş şäherini wagtlança durup ýollary oňurum kadyp pikir edýär. Serdar Berdimuhammedow Gurbanuly seyretmeliler. Türkmenistanyň hojalygyny, ýollaryny, ýa-ni kommunikasiýalaryny, logistikasyny galdyrmaly. Başgalaty ýok, döwlet öçük bolsa şu zatlar galdyrmaly. Hormatly watandaşlar, gelin biz öz çykyşlarymyza dowam edelim. Başga videolary we habarlara seyredip geçelim. Yine Türkmenistan'da Lewap vilayetinde köprü barada men öňkedikler gurmet etdim. Inni şoň video tam geldi. Gurbanuly Berdimuhammedow arkada milli lider, halk maslahatynyň ýol başçy, arkadaky zamanyna burur ýaly ýollar, köprüler bolmalylar. Inni bizim pulumyza öz arkadaş şäherini gurmany wagtynça besedin. Inni Türkmenistanyň köprülerini oňraýynda başga aç galmady. Şu ýaly ekrandan Fransadan Türkmen watandaşy ýüzlenmese başga alajam ýok. Bir tarapdan ýa-ni Hatap Daýhan birleşigi we başga tarapdan Mukri Daýhan birleşiginiň arasyna köprü, halkyň arasyna Pantom köprüsi diýilýän at goýulan ýa-da başgaça Lewap Garametniyat köprüsi. Gelin şu video seyredelim. Evet, görkezýän watandaşlar. Moserdin tolkun bolanyna, ýerler bolanyna, ýa suw joşunyna maşinalaram, adamlaram alyp gidýär. Ýylla 4-5 adam minimum öli ýaşaýar. Ine arkadaş şäherini gurmadyk bolsa, goja owazy bady, orada ölýän adam ýokdy. Ine şu ýaly gaty ýer ol halka gerek sosial tarapdan
Gatı zerul köprüleri oňurman arkada şähere 3,5 milyar pul toýýar. Şoň gatı ise bir 20 milyon dolar gitjeken. Ýöne şu gurulan köprü ýene de 50-100 ýyl bolup biler. Adamlar hyzmat etdiler. Ýene şu ýalda turmaly birinji bilen. Gurbanyny Berdimuhammedow bizim pullarymyzy ýa-ni şäherler goýýar. Öz pulunu öz ýurtuna çykarak guranok. Ýene bizim pullarymyzy näde dogry halatda, näde dogry zatlara harç edip o ýerden 45% pul galdyrýar. Biznes. Ünsörün fantomun üstü suwly. Diýmek suw joşýar. Häzir ýa-ni derya ha tolkunlu däl, ýöneki ýagdaýdak ýa. Ünsörün. Ine Amderya men çağılık wagty Amderyada ýüzük gördüm. Ýagny Çäzoň gatlaryna Amderya böküp ýüzük gördük. Kiç kanallar bar ýa-ni appensit ýaly. O ýerde suw düşýärdik. Ýöne şu Amderya kanala ýa-ni 3 metr bökýän, ýüzýän-de diril çykýan ýa. Sen suw alkysy bir däl suw diýilýärdi. Akysy 100 şu adam çykyp bolmaýar. Şu ýaly gaty hukukly ýagdaý şu fantom köprüsini gaçalt ýagdaýda hükümet hemme dadyny ýa-ni berkidip şunu oňurmaly. Başga açýar. Indi başga täzirlikleri Türkmenistanyň ýöne täzirlikleri ine şugun Türkmenistanyň daşy işler ministrlikde ministrlikleriň bölümleriniň jemgyýet guramalygynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň guruş bölümleriniň wekilleriniň arasynda resminalara gol çekildi ve şol gol çekmek dabarasy geçti. Gelin şunu men Neytralny Türkmenistan gazetyna size görkezeyim. Özüňizem görüp bilersiňiz bir minut. Gaty wajyp syýasy ýa-ni hadise bolup geçti. Gelin şoňa seyredelim. Ine şoňa seyretmäkä hormatly watandaşlar, men size Türkmenistanyň temperaturany görkezeyim. Ofisial ýagdaýda ine bir minut. Ofisial ýagdaýda ine Balkanawatda -5. Ine Aşgabatda -3. Daşowda ýa-ni görkezişim ýaly minus könülüşde -20, Daşowda -10 bolay. Ine hormatly watandaşlar, ünsöp seyredelim. Şol ýa-ni aýdan materialym boýunça ine seyredim. Bir minut. Bir minut. Ine şöyle diýär, özem şuňky bolar. Neytralny Türkmenistan, şuňky çykyş. Ine сегодня МИД Туркменистана состоялась церемония, в МИДе Туркменистана состоялась церемония, bir minut. Сегодня в МИДе Туркменистана состоялась церемония подписания документов между министерством, ведомствами, общественными организациями Туркменистана и правительственными структурными подразделениями Организации Объединенных Наций Туркменистана, ПРООН, КНФП, ЮНИСЕФ, в частности, подписаны. Неями документов Голчекректор. Рабочий план Государственного комитета Туркменистана по телевидению и радиовещанию, кинематографии, Союз женщин Туркменистана,
представительство ЮНИСЕФ в Туркменистане на 2024 год в области реализации программы детского фонда. Men diyecek olýan şugun Daşary işler ministrligi, bilim ministrligi, ýa-ni ministr kultury, içeri işler ministri, baş prokuratura şol onuň gurumalary bilen bir topar şertnamalar başladı. Indi onuň gurumasy Türkmenistanyň monitoring etmäne, ýagny barlamana hak bar. Indi Türkmenistan Russiýadan öwürlüp Ýewropa, Amerika tarapa ýa-ni ýüzüni berip başlady. Mo gurwanyň gaty garşydy. Hiç ettiren nokta. Ýöne Serdar Berdimuhamedowyň inisiatiwasy boýunça şu ýa-ni özgörşükler, şu Türkmenistanyň ötüşü. Diýmek adam haklaryny gorumakda inni halkary gurumalaryň kömek ederdi. Adam haklaryny üstürmekde, döwlet guruluşyny üstürmekde, demokratiýany ýagny adam gymmatlyklaryny Türkmenistana ornaşdyrmakda ine şu ýaly gurumlar kömek eder. Şunu hükman görün, Türkmenistan neytral Türkmenistan gazetini ýa-da beýleki gazetlerde siz görüp bilerdiňiz. Ine men bilemok şunu Türkmenistanyň watan programasyna berýärlermi, bermeýärlermi? Ine şu ýaly siz okap bilerdiňiz. Hormatly watandaşlar, ine şu hadisa Türkmen halkyna gaty wajyp, sebäbi biz ine her wagt aýdýas adam haklary, Türkmenistanyň kanuny gorap bolmak, ýa-ni konstitusiýadaky bizim haklarymyzy gorap bolmak, konstitusiýon haklaryny diýip, Türkmenistanda jemgyýet edarlar ýok. Türkmenistanda ýa-ni hökümetiň esas hukuk goran gurumlary, MHM, polis, ýa-ni baş prokuratura, kadyetler Türkmenistanyň gurwanynyň elindäki mafiya, ýa-ni kezzap strukturasyna öwürli. Adamlara basýan struktura öwürli. Ine şu ýaly gurumlar gelip şu barlap olar ýa görkezme däli ýa-ni rekomendasiýa berip, konsultasiýa berip, adyjy kanunlaşdyryldy. Şu ýerdäki işler kezzaplar oho inni onan berde biz barlap bilýär diýip açyk saklar. Serdar Berdimuhamedowyň şansy bar Türkmenistany gözelligi, üsmükligi akitmäne. Şol gatow inisiatiwa Serdar Berdimuhamedow biz bellenek geçmeli. Men öňüm diýerdim, hökümet egerde dogry ýardym etse biz hökman bellemeli, ýöne kezzapçylyk etse biz onam aýtmaly. Ine şu ýerdym gaty dogry ýerdym Russiýanyň geopolitika oýunjagyndan Ýewropa tarap öwürlýär-de, Ýewropanyň oýunjagy, Amerikanyň oýunjagy bolmaýar-da, şurardan tejribe alyp Türkmenistany üstürmekde ine dogry ýol. Biz ahir Ýewropa we Amerika ýüzlenmesek, bizim neutraliteýetimizi Russiýa gormaz. Bizim neutraliteýetimizi diňe Amerika, Ýewropa gorar. Ol Budapeşt memorandumy gol çekdi Amerika we Ýewropanyň käbir döwletleri Russiýa bilen gördüňizde Ukraina Russiýa çözdi. Kim şonu gorady? Budapeşt memorandumy ýa Amerika bilen Ýewropanyň käbir ýurtları gol çekdi. Şo ýerde öň Sowet Soýuzy dagandan 91-nji ýylda Ukrainada ýaderni ýara wady, ýader bilen ulanýan, toplanýan ýarak wady. Şol toplayan yara Ukraina şonu Russiýa geçidi, Russiýada soň şonu ýok etdi. Bir topar döwletler, ýaderin döwletleri dünýäde peseltmek üçin şu ýaly muhaş etdiler, Budapeşt memorandum çekdiler we şo Budapeşt memorandum diýmek ýa-ni ılalaşyk, Budapeşt ılalaşyk gol çekip Ukrainanyň ýaderini ýa-ni ýaraklaryny aýryp ona garanti berdiler. Egerde bir ýerden çoksa biz arkamızda dur, biz goşulyp seni gorar Ukrainanyň diýip gol çekdiler. Ünsüň Russiýa gol çekdi. Angliýa, ýalňyşmasam Fransa, Germaniýa däl we Amerika. Kim häzir gorýar? Ýewropa, Angliýa, Amerika. Russiýa şu memoranduma gol çeken adam üstüne çözdi. Yani şu ýaly gynatak, şu ýaly hatda bolýar. Şoň üçin Ukrainanyň arkasyna Amerika dur, soňra çel Ýewropa dur, sebäbi olar şertnama gol çekdiler. Şonu etmese olaryň gollary, olaryň sözleri dünýäde ýöremeýär. Häzir Russiýanyň ne goly, ne sözi, ne Putiniň aýdanlary dünýäde ýörýär. Putin izgoý boldy. Izgoý diýmek hiç kim şunu bilen elleşmeýär, hiç kim şunu bilen siýasat etmeýär sebäbi diňe Eritreýa ýaly
İragalık diktator döwletler, dünyada iň erwet İran, Talibanlar, Eritrea. Şu döwlet Demokrat Koreýa. Şu döwletlerin aragatnaşyk edämeti başga aragatnaşyk ýok. Ine şul izgoý döwlet bolanda sen bilen diňe şurýaly iň erkenç diktator döwletler ýa-ni aragatnaşyk ýerler. Ine şurýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Türkmenistanyň gaty beganiýetdir. Biz sebäbi bizim maksadymyz Türkmenistany we türkmen halkyny östürmek. Şöyle kezap bolsa, egerde başdan kezap bolsa, Türkmenistan katastrofa eltýän bolsa, onu gyrak açmaly. Biz Berdimuhammedowyň maşgalatyna hiç il garşylamady ýok. Egerde Gülýaly Türkmenistan galdyrmany maşgala bolup işleteler, biz olary öwürsün. Ýöne gynalsak da ýegenleri, gyýdogunlary talap dur, gurban bolup bolsa, ýa mafiozny karol ýaly mo getirip berýär, paralary, pullary hel edip, ýa aýlanyp, aýdym aýdyp, kepçek aýlanyp, itler, piçikler, sıçanlar bilen aýlanyp berýär. Ine şu ýalda biz öz tohumynyň milli lideri, arkadaglakany Kezap Gurban Berdimuhammedowyň oğujulukda pullary oglamak biznesiň täze skemasyny açdyk. Şoň üstüne açdyk. Men size düşünüreyim. Ine hormatly watandaşlar, biz häzir size Gurbanyň oğujuluk biznesini gurnap beren we bili kezapçylyk ideýän şägirdini görkezýäris. Onuň ady Yazmaradow Annagelli Orazberdiýewich. Men size şoň suratyny görkezýän. Häzir bir minut siz tanak koyun kimdirini. Erteki gün ine şu adam Annagelli Yazmaradow, Annagelli Orazberdiýewich Yazmaradow. Ine men şu ykbalyny okap berin, näçe şu ykbaly, ýa-ni şu ýa-ni kariyer tarihi Gurbany bilen bagly. Şoň üçin bu şäher dolýar. Şol biznes skemany gurup beren awtory, ýagny zakazçyga Gurbany Berdimuhammedowyň awtory ine şol Yazmaradow Annagelli. Ine dedim, hormatly watandaşlar. Şol adam ine Zähmet Babaýjan etrapda Ahal welaýatyna dogulýar. 88-nji ýylda Türkmen Serhoz Institutuny torýar. Ýa-ni irrigasiýa bölüminde. Öz işini 82-nji ýylda Tejenne spesialist bolup başlaýar, Управление по производству технического снабжения объединения Карагум комплекс. Karagum kompleksde ýa-ni spesialist bolup işläp başlaýar. Soň ýa-ni 88-89-njy ýyllarda injener hidrotexnik bolýar. Osoň suw baradaky ekspluatasiýada işleýär, Управление irrigaционных систем Tejenskого etrapa Tejenne. Soň 2005-de şul ýa-ni rukovodитель передвижной 23-nji mexanizirованный kolonnaň ahıl ogurluşykda Tejenne şoň ýol boşluk bolup işleýär. Ine şondan soň gyzykly wakalar başlaýar. 2005-nji 2007-nji ýyl aralykda awadan guruluşyk önümleriň ýa-ni ýol boşluk bolup işleýär. 8 martdan ýa-ni martdan 2007-den 2008-ge çeli suw hojalygynyň birinji orunmasary bolup işleýär. 2008-den 2012-ge çeli ýa-ni iýun aýynyň 2012-nji ýylyň 8-nji ýylyň iýun aýyndan başlap 2012-nji ýyla çeli suw hojalyk ministri bolup işleýär. Şol adam 12-nji ýylda prezident ýa-ni prezidentliğe dalaşgar bolýar. Ine şu ýerde başlaýar şu ýa-ni şäherdi Gurbany bilen. Sebäbi 2008-de Gurbany bolup şunu ministr edip belýär. Suw hojalyk ministri. Şonda ýuwaş-ýuwaşdan Gurbanyga ýakynlaşýar, şu Tejenne ýaşuly Kezabaga. Ine şol 12-nji ýylda bu Gurbany bolup her wagt prezidentliğe dalaşgar edenne çağıryp gürleşip sen dalaşgar bolýan. Serhap bol utaýmagyn birden halk uyuşup sana ses berse derw atkad edip ýa-ni näme bolmasa ertede çel ýaşamasyň diýip ýa-ni duýdurýar. Bunun boyuna alýar, problem ýok. Akym bola ýaşuly. Men sen kreslany ýa-ni sen alaryýaly hemme adam getirip berjek diýip ýa-ni men dalaşgaram bolan gürlädem. Şol ýerde 12-nji ýylyň dalaşgarlar ümit beren. Dalaşgarlyk ýa-ni işini etme, gaýtyp dalaşgarlyk ýa-ni propagandasyna
Gurbanyny öwüp gurbanyna ses bergin diýip aýdýarlar. Ünüslerin. Diýmek, bu gurbanyň ştabynyň klon dalaşýarlary. Başgaça diýip bolanok. Şoň üçin bizde saýlaw ýok. Bizde ýanky saýlaw kartinkasy bar, saýlaw ýok. Indi şo ýerde 1,7%, 0,7% ses aldy. Gurbanydan soň ikinji ýerde. Indi 12-nji ýylda 15-nji ýylda çelli muny Gurbanoğlu sağ bolsun hökmüne zampret kabinet goýa, ýanky vice-premier edip goýa, kabinet ministriniň ornmasary, kabinet ministriniň başlygy prezident Gurbanoğlu şoň ornmasary edip goýa we ýanky agropромышленный kompleks diýär, ýanky o hojalygyň kompleksine ýol başçylyk edip şonu ýanky vice-premier hökmüne barlap üstürmek. Şu wagtdan Международный fond we halkara fondy Aral deňizi, Aral regiony halat etmek diýip Türkmenistanyň wekili bolýar. Ünferin. 10 18-nji ýyla çelli Ahal welaýatynyň hekimi bolýar. Ine şol 12-nji ýyl bilen 15-nji ýyl aralykda näme diýär şol adam? Şol adam ýörüýte daýhan birleşiklerine salyk doýdurýar 7%. Ondan onu 9 eltiye, ondan 12 eltiye. 15-nji ýylda. Şo salyk näme ol? Daýhan birleşiklerine o hojalyk üstürmek üçin salyk doýdurýar. Ünferin. Salgıtlar yürüyte yığınalya, bolya diyeli, ýanky 12%, 7% onu hasaplap aýdamasan, ekspert bolup aýdamasan, häzir oň üstüne dawa etmeli. Ýöne näme skemat ýaşlady. Bu vice-premier, Gurbanoğlu'nun vice-premieri. Gurbanoğlu bilen ýanky dalaşýar bolan. Hem meselelerin Gurbanoğlu'na beren Gurbanoğlu'nun utun. Derre utundan soň dalaşýar bolany opozisiýa bolýar da ýanky prezident. Ýöne şoňa seyretmän Gurbanoğlu muny öz ornmasary bilen belli. Ornmasary edip belli. Nüferim, şu bir skema tapýar. Skemat näme? 12% çelli ýanky daýhan birleşikleriniň pullary ýygnýar. Ona ýürüýte bir fond atýar. O ýerden hem Merkez Bankynyň üstünden bu konvertasiýa 3 ýardan edýär-de, ýanky traktor, enjamlar, ofisler, stollar, stullar, ýanky her hili o hojalyga gerek enjamlary satyn aldym diýip eltýär welaýatlara, hekimleriň üstünden daýhan birleşikler tawşyýar. Käwagt tawşyranam hekimler gol çekýär, allyk diýip ýyzam ýok. Indi şo ýerde bular 45% bolan para alýarlar, ýanky konvertasiýany ofisial kursdan edýärler. Firmalar geçirýärler, o ýerden 45% alýar. O gelýän nimeler hem 3 ýardan geçirýär. Şonda da ardan bolýar-da, on tapawdy. Fikir etse de aradan tapawdy. Şonu ýa 45% alanda 4 etse tapawdy bolýar. Şonda da gymmat bolmaýar. Bazar narhyndan 4 etse pes. Şoň üçin ine şol ul bahadan ýanky 45%-nyň pulunu oglap firmanyň üstünden şonu welaýatlara, etraplara, daýhan birleşiklere berýär harytlary. Ine täze o hojalyk biznes skemasy Gurbanoğlu. Awtory kim? Awtory Yazgeldiýew, Yazmuradov, Anna geldi, Orazberdiýewiç, vice-premier. Onun zakazçygy kim ve garant kim şu skema işlerýäli Gurbanoğlu Berdimuhammedow. O wagtlary öňkü prezident. Onun ornmasary, kabinet ministriniň ornmasary skemany açyp düzüp şoň getirip berýär, bol basýar, getirip pullar diýär, firmanyň üstünden aýlýar. Gurbanoğlu'nun esasy biznesi ya bir daha satın alıp şoň 45%'na oğurlamak ya da obyekt kurup şoňa kontraktları berip ýanky o ýerden bir 30-45% oğurlamak. Ya da bir bilen duşup o ýerden 30% ýanky pul almak. Ine bu biznesi. Bir ýerde pul borilýan bolsa, ine şu kezzap ba. Adam Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Ine şu adam unutmaýan 15-nji ýylda ýanky o hojalyk kompleksiň vice-premier hökmüne gözükçilik edýär ve on soň Ahal welaýatynyň hekimi bolýar. 18-nji ýylda gidýär de Bäherden etrap Ahal welaýatynyň Bäherden etrapyny işleýär. Soň ýene de şuny Gurbanoğlu ýanky biznes ýatyp başlaýar, Gurbanoğlu ýene çagyrýar. Gel ýene biznesni düzeltmeseň, ol oňran oklar olar sen ýa, sen awtor, sen güýçli diýip ýene ýygyna çagyrýar. Ýene de bul gelip 18-nji ýylda
hem suw hojalyk hem ow hojalyk ministri bolýar. İki ýank pudu birleşdirýär. Yani o ýerde de enjam almaly, bu ýerde de enjam almaly. Biznes iki hisse üstürýär. Yani şunu post berýär, WDP berýär, bulum iki hisse üstürýär. Ondan 19-njy ýylda wagtlynça bunu aýrýar Gurban Guly. Yani getirýän pullaryny az görýärmi, az ogurlaýar diýärmi, aýrýar. Ondan 22-nji ýylda bunu özüne sovetnik edip alýar. Yani o hojalyk boýunça yani sovetnik olanlar yani maslahat berji. Ünferim. Bunu bir getirýär, biznes etdirýär, soň ýene aýrýar, başga bir ýerine goýýar, köprek aljak bolup, soň ýene aýrýar, ýene de şunu sovetnik edip görüp, şol biznes schemany ýöredýär. Ine soň ýene de bunu 22-nji ýyldan, ünferim, 23-nji ýyla çelli, ýene de kabininiň ornmasary edip getirýär de bar şu ýerlerde biznes gowy ýöresin, bizim ýanky o hojalyk we suw hojalyk biznesimiz gowy ýöresin, da ýanky dahan birleşikler pul altında da etsin, pul tölesin, sen şu salgytlar konvertasiýa edip daşına çykarda ogurla diýip. Serdaryň arkasynda girliň edýän biznesi. Näme 22-nji ýylda getirýär? Yani serdar geldi, inni bir şu biznesi täze bir aftyryny getirip pul ogurlugy dowam etmese, köňler bilen ony. Köňleriň ýanky limit gözleriň öňünde limitler bar. Bunu getirip koyuyor, öz hem kömekçi maslahatçısı ve yani şunu getirip neme koyuyor. Vice-premier yine de puloguluk devam ediyor. Yine şuraya 23-nji ýylda şu aynı ýaşyn bir neme vardı. Saglyk boýunça men bunu goýberýän dip goýberýär. Ünferin. O hojukda katastrofa. Buğday planlar dolanok, o pripiska, paxtada pripiska, buğdayda pripiska, su problemada, hovuzlar, zeykeşler, kanallar, şu yatışı hiç saat edilen o. Bunu yine koyuyor, değil mi? Öz biznes yolları yani. 23-nji ýylda bunu yani işten aýrýar, iyunna, ay yaranok diýip. Basmaly adamy, yani şunu hakykatdan basmaly diýip. Näçe büdjetden gelýän pullar, oğuculuk ötürmek üçin berilýän pullary, yani o hovuzlary, kanallary atlama, zeykeşleri atlama, köprüleri oňurman, yani ekrançylyk yerleri gowulaşdyrman, özleşdirmän, traktor, kombaýnlaryň yani enjamlaryny alman, gaýty pullaryny ogurlap ýatyrýar oğuculuk. Ine inanmarsaňlar, oğuculukda yani Amerikanski dinde traktorlaryň enjamlaryny traktorystyň özü satyn alýar. Käbir enjamlar gelýär, galany özleri öz puluna alýar. Skladlara gelse de skladlardan satyn alýarlyş onu. Pul berip. Şoň üçin şu zatlar yani pul berip alınýar, traktoristler pul berip alýar, o remont edýänlerin pul berip alýar, öz puluny goýup, ondan traktoristleriň üstü bilen daýhan birleşikden, daýhanlardan şu pullary ýyryp alýar. Şoň üçin daýhanlar üçin ýanky hem de gymmat bolupdy. Hem de ogurluk, korrupsiýa. Ine şoňa Serdar Berdimuhammedow ünfermeli. Biz size köne Gurban Berdimuhammedowyň o hojalyk ogurluk schematyny açdyk. Prokuraturana iwerteme size ine biz ýoluny öýdük, daş edip hem awtorlaryny getirýär. Kim näme etdi? Ine şu ýaly Gurban Berdimuhammedowyň esas biznesiň maksady daýhan birleşiklerden 12% pulu ýygnamak, onu 3,5-dan konvertasiýa etmek we firmanyň üstü bilen bahalar galdyryp 45% pulu ogurlamak. Ýene de şol yani gymmat bahadan 2-3 galan dolar bahadan gurbalar gelende ýene konvertasiýa 3,5-dan edip goýsaň, on bahada yani 30% 40% galdyk bolýar. Şoň üçin bildirenok. Şol konvertasiýaň tapawudyna şu daşından zat alýar gymmat 2-3 есе, 4 есе, käwagt 5 есе gymmat alýarlar, getirip manatda 3,5-dan konvertasiýa edýärler, gymmat da bolupdy da. Şu ýaly kezzapçylygy ýoly goýan Ýazgeldiýew. Indi bu schema 2012-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. Kezzap schemany guran we onuň awtory oğuculuk gözükçülük eden öňkü vice-premier Gurban Gulyň ornmasary Anna geldi Ýazmyradow. Kezzap schemanyň zakazçyky öňkü Türkmenistan prezidenti häzir öz tohumynyň milli lideri
yani halk maslahatynyň ýolbaşçy, arkada lakamly bir kezzap öňkü prezident, öňkü kabinet ministriniň ýolbaşçy, premier ministr Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly watandaşlar, men indiki material berjek bolýan gaty gülkünç ýanky biz material aldyk, häzir men size görkezýän. Gurbanulyň dostlary halis besprediyallar geçtiler. Men size görkezýän. Yani şu adama üns berin. Yani şunu ayırdılar. Bir topar suwutnama var, şu Ýazgyerli boýunça. Anygeldi Ýazmuradow boýunça, pardon. Ne şu adama üns berip serdim. Şuňa o familiýasy Durduliýew. Şu Aşgabat hekiminiň häzir ýolbaşçy. Bir topar ýa gurmaçylykly işlerde işläp, Gurbanulyň daweryny adamy. Bular bir kezzap. Gurbanuly pul ogurlaýar. Şu adam Durduliýew Şamyň ýanky Şamy bilen garyndaş. Ýanky Recep Nazarowyň dinastiýasynyň ýanky bir gyýdynarly garyndaşyň ýanky ogly Şamy tarapynyň bir gyýdynarly gaýyn tarap bolýar-da, bu da tarap bolýar. Ýöňsä ine şol şäher hekimi Durduliýew Gurbanulyny men Serdardan gowy berýän, Serdaryň ýygnagyna gatnaşjak geldi. Men ony ideal ýigrenýän. Serdaryň kakasy mundan gowy, kakasy gowy işler edýär. Maňa zat diýip bilmez Serdar, sebäbi men Gurbanulyň ýygyny Şamynyň garyndaşy. Men Gurbanulyga hyzmat edýärin. Men diňe Gurbanuly bir zat diýse etjek, men ideal ýigrenýän Serdary şuň aýdandan etjekkä ýygnagyndan barjakka diýip açyk aýdýar. Ine şu ýaly Serdaryň awraýyny açyrýar. Näme üçin şu zatlar edýär? Sebäbi arkasynda Gurbanuly. Gurbanuly özü muň ýüzüne seredip gülýär. Ay oğlum zat başa noktormuz. Aýyrjakla tiz wagtyn arkyň bol, ýene öňkü işi şarty. Ine şu ýaly öz kakasy öz oğlunyň başyny aşağı gyrdyr. Kakasy getirip prezident edip goýýarmy? Şoňa ýanky östürip kömek edip düşmeýän ýerlerini düşündirmekden geçen şoňa ýanky agry işleriň bir tarasyny çekip kömek edilmenden geçen daşar ýurtlara gidip şoň awranyk o ýerde de görülýär. Ine Gazakstana, Tajikistana, Kırgızstana şahyatlar var. Jaňa diýýärler, o näme sandyk, o diýen zatlar. Oğlum doğru yıktı diye. Awranyk. Bu ýaly bolmaz sebäbi sen egerde Serdar Berdimuhammedow tormuz bolsa da, o Türkmenistan prezidenti. Sen halk maslahatyny ýolbaşçy bolsaň, hormat toýmaly prezidentine. Kim bolsa da. Sen şol bir komandanyň, o biz onu Serdary tankid edýär, ýanky käwagt tankid sözlerini aýdýar. Biz ýürüýär Serdary işletmek üçin, urukturmak üçin, Türkmenistany östürmek üçin we Türkmen halkyna ýanky kömekler gelmek üçin. Ýöne siz şol toporundan, siz şonu getirip goýdyňyz, siziň oğluňyz dämi? Ýa ol Bikanyň oğluňyzmy, ýa siziň oğluňyz dämi? Östürmen ony. Şu ýaly düşünüksiz şu Gurbanuly kezzap we psik taýdan kellesi giden diýen adama ine edýän işleri. Ine şu Durduliýew diýen bir kezzap diňe Gurbanulyga gulaşjak Serdar men ideal ýigrenýän diýip hemme de gurlap. Hormatly watandaşlar. Başga bir maglumat geldi. Şammy Hacı Murat Balkandan ve marin gaz ocaklarından gazı Afganistan'a satıyor. Şonu yartı pulunu Türkmenistan'a getirip hükümete geçiriyor manadın üstüne. Yine de şu bulur yankı manadın tapavuduna 3,5'dan 20 çelli şu tapavudda oynuyorlar. Yani gelip yartına alya, yartını yankı 3,5'dan geçirip hükümete tapşırıyor. Bazılar bakadan aldım deyip. Onun yartına triye, kokain, zat, narkotik alıp geliyor. Anadolu'dan, Afganistan'dan. On gelyen maşinlerini bağırlayan yok. On çıkayan maşinlerini bağırlayan yok. Şondan gelyen triyekleri üntüverin. Bayram Ali'nin türmesinde ve Livan'ın Şağıl türmesindeki esası dealer, narkotikler pastavka edip şöyle pulları çekken Şammy
Ine şu ýaly biznes edýär. İki biznesi birden urýar. Gadam satýar. Konvertasyada da urýar. Ve narkotik getirip üçüncü gerekten ayrı yapılır. Men muňa super biznesmen diýär. Indi tiyardarmyň kelletine art başlady boly. Pul gelmedin diýip, ýa-ni şu biznesam durup, ýa-ni Türkmen hökümetini agyrlyga saljak bolup, olan bir bahana daýatyna gidip, ýa-ni muny şugullap, bir bahana şunu işten aýrar ýaly. Düşman daşdan öldürmeliler. Tiyardar Gurban Ulyç. Düşman ýalňyzdan öldürmeli. Türkmenistan tanap ýören, biheppe, güdük, hiç tadı düşünmeyen kanunları dipler üstüne tant edip gören Şamlı bilen hacamatın dile. Şondan başlandı. Özleşikleri. Ine şuraya Allah'ta bolya şol bayramallık ilaytada oturyan ministerler, oturyan yankı gruplu adamlara servis edýär, narkotik satýarlar. Elbette muň içinde yankı vilayetin prokuroru var, muň içinde elbette türmen başlygy var. Leva neme bayramaliňam şagalyňam ine prokuratura bağlanacak bolsaňyz derrüw tapýan şu schema. Oňa ýanky uly akylyň gerek. Biz size uğurlar berýär. Bir gadara iýerin, barlan derrüw şoň ýanky nimelerini taparsaňyz. Netijeni özüňiz çykaryň. Şu ýaly Türkmenistany ardatylmasak bolmaýar. Serdar Berdimuhammedow Gurbany Astafka urutjak bolýar. Bir de maglumatlar geldi. Yegenlerin gepine gidip täze saýlawlara geçirip öz prezident boljak bolýar. Ýöne Şammiň we Hacı Muradyň öz planlary bar, şuly gurdu. Hacı Murad onuň prezidentligiňe dalaşgar boljak bolýar, ýa-ni täze Serdar Astafka urudylarna, muny bir daşörde bir vekil edip urudylar, onu oturýar ýa, ýene bir ýerde oturýar. Gaty daş ýerde täze dalaşgarlyk bar, şöyle Hacı Murad bar, prezident bar. Hacı Murad utulun kişi bolup ikinji ýer alar. Ýöne bir kila galman, şu Hacı Murad bilen Şammy, şol Gurbanyň işini görýärler. Ya aw bererler, ya da Astafka bererler, ya da ýaraňyk arkyň diýjigän biz özüne dertip, ona Astafka urup täze geçirip, täze Nazar Rejepoň täze Rejepoň dinastiýasyna başlady. Bu bolsa 3-nji Gosperivarot diýilýär. Birinji Niyaz Fetti, ikinci Gurbany onu öldürüp etdi. Üçüncüden ine Şamlı bilen Hacı Murad edýär. Şoň üçin Serdar gaty tap bolmaly. Ine biz material berýär. Özüňiz derňiň barlan, özüňiz serin saglyk we jan saglyk we sizin hoklugyňyz sizin eliňizde. Eliňizde häzir ýanky höküm maka, häkimet maka häzir hereket etmeli. Men size bir misal getireyim. Ine Medvedewiň topor näme etdi? Medvedew prezident Putin şunu wagtynça 5 ýyllyk kreslosyny bormany goýanma, şunun ýanynaky biznesmenler, işleyen adamlar, şoň komandasy Medvedew haýyş etdi. Bir goluň çek, bir ine gol çek, bolly Putin ýatýar, gün türmäge batýar, sen prezidentligi dowam edip Russiýanyň öňe gitdi. Şu netije geldi şol. Onsoň Putin onu eşitip, eýdin, beýden, ýani aýdyp, men tam kömek etdim, men seni galdyrdym, ay muny nime edip, zat edip, allap, ahir ittirmedi şonu. Ine kim bolup galdy? Medvedew. Ol her bir daş ýerlerde goýdy, ýani hökümetden daşrak ýerlerde alkaş bolup galdy. Sizem şu alkaş bolup galarsyňyz, özüňize etmedik işlerinde puşman edip, häzir elinde rol waka. Häzir siz dogun garnaşa teretmeli. Türkmenistanyň prezidenti, kanun bir kanun onu tapagy ýok. Häzirki nokotda siz Türkmenistany öňe gitmeli, galdyrmaly. Sizin şansyňyz bar. Sizin şansyňyz Türkmenistany täze impuls berip, täze motivasiýa halky berip, Türkmenistany beýleki sivilizowan döwletlere goşar ýaly. Kakyňyz, Şammy, Pammy hiç kim edilmeli. Sizin şansyňyz berlimi? Sizin şansınız oldu. Ýewropada okudyňyz, Russiýada okudyňyz. Ýewropaň ýa hakyky durmuşyny gördüňiz. Türkmenistana edir Ýewropa aýyp bolmaz bolýan, ýöne kanunlaşdyryp bir beýleki döwletler hormat goýar ýaly edip bolar. Ine birinji eden ädimiňiz bir makbullýat, bir gollýat. Ine onuň bir topar gurmalary Türkmenistanyň bir topar ministrleri bilen gol çekdi diýmek, kontrol diýmek,
yankı Avrupa ve Amerika Birleşikleri yankı onun gurumları eýýän monitoring etmeleri ve rekomendasiýa, konsultasiýa etmeleri ve üstürüp bilirler bizim ýolbaşçylarymyz. Ol bir gowy yankı iş. Ine şu ýatlar bolup gidýär. Şul Hacımrat bilen Şammy öz kellerine tehnik zahvat etjek bolýar. Perihvat diýýär bu. Bizim daýymyz prezident boldugy derrew bir içeri işler ministri Hydyrowam tohum bilen gyrap diýerler. Serdaram ýerine goýar diýerler. Öňkü biznesimizden mundan beter ösküler diýerler. Ine olaň maksatlary. Ýardymda bolsa Serdaryň aýallary garşy görkezmesi çykdy. Onu bütün dünýä aýdyp geçdi. Şu bütün dünýäde ýaratmak, esasen Ýewropada şu zatlar ýaratmagyna ine ýegenler we Gurbanoğluň dogunlary kömek etdiler. Bize maglumatlar Ýewropadan geldi. Ine sebäbi näme şu ýaly etdiler. Sebäbi Serdaryň görkezmesi boýunça hemme kosmetik salonlar, toy merkezleri zatlar berkilendi. Kontrola alınıp berkilendi, olaň biznesi ýatdy. Häzir Gurbanoğluň gyz dogunlary, onun çağalary, Şamy Pammy diýenden ýa Hacımradyň esas biznesiň biri ýa-ki salonlar, bedek salonlar ýa-ki we toy üçin berilmeli ýa-ki maşin bedek salonlary, bedek salonlar şoňa görä bir topar şoňa bagly biznesler gidip dur. Türkmenistanda hem ýerde, Marda, Aşgabatda, Levantda, Balkanda hem ýerde. Şu ýa baglap aldylar. Ine şulara durdulyp kömek edýär. Olary şol bedek salonlaryň ýa-ki her hili zallaryň arendalaryny şol kontrakt boýunça berip goýýardy ardanmadan. Bular şu ýerde toýlar geçirdiýär, o ne diýär, bu ne diýär, käwagt arenda berýärler, şondan haýranýarlar. Şoň üçin olar durdulyp bolýar, durdulyp bilýär. Şammy bir gapdalynda, Gurbanoğlu bir gapdalynda Serdaryň oraya podдержкасы ýok. Şoň üçin Serdar ýaly ýerenýär, urlýar. Şu ýaly. Ine toy bedek salonlary we kosmetik salonlary men häzir görkezdiň. Bu bir internetden tapsaň bolýar. Kän bir problema däl. Hemen size görkezdiň. Lütfen hormatly vatandaşlar, ine şuraya Türkmen Portal kanalyna ine siz görüyorsunuz şu ýerde hemme salonlar bar. Şoň köpüsi Şamy, Hacımrat we aýal dogunyň çağalarynyň ýa-ki gyýlarynyň salonlary bilen baglanşykly we şoň üstü bilen şoň kryşasy bilen işlenýär. Ine bagly geçirseňiz derrew ucunu tap bilýär. Serdar Berdimuhammedow baş prokuror iýberse üstüne polisler, sülçüler sürse derrew hemme ýylar tapylýar. Muňa ýa-ki uly bir neme gerekler. Ine hormatly vatandaşlar, men size şu ýaly Türkmenistanyň içinde prezident Medipetiniň daşynda gizliň görüşleri görkezdi. Şu ýegenleri, Gurbanoğluň ýegenleri biznes edenlerine her ulgamda öz vekiller bar. Şol pul çöplüğe, kryşa bolýarlar, şu pul çöpler getirip başga servislere, hyzmat servisleri edýärler. Ondan şolary ýa-ki boýun alýar, arxin bolay. Bar türmeler şunda, arxin bolay men jamadan. Olar tutulan arxin bol çykarak dip, doğrudan käbirini çykarýarmy, käbirini çykarmak. Ine Serdar Berdimuhammedow. Şol tutulanlar näme şol amnistiýa düşýär, näme şol çäre bolanok, ýa bular agyr jenaýat işler edýärler. Şonu kontrollaپ bilýämiz. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistana bir kançylyk döredýän Gurbanoğlunyň ýegenleri we dogunlary Gurbanoğluny ýene-de prezidentliğe getirjek bolýar. Soňundan bolsa Gurbanoğlunyň ýoklajak bolýarlar. Bunyň esas many Serdar ýolundan aýyrmak. Serdar şol Gurbanoğlu we Gulnabat diýäniň Recep Nazar Rejepoň ýa-ki Şamy, Hacımrat o ýegenlerini we başga ýegenlerini inni olaň çağalaryň ýa-ki bizneslerini Serdar böwet bolupdy.
Serdarın öz garnaşları var. Serdarın öz interesi var. Ne şol iksan tohum, yani iksani dürlü tarafa giden tohum çakış başladı. Yani şonun esasında Serdar ayırmak bilen bolup durlar ýa-da. Gurbanulyň dogun garnaşy. Onun için Serdar'ı her daim prezident vazifesinden ayırmaklık. Şoň üçin prezidentlere Gurbanulyny getirip, sonun Gurbanulynyň ayırıp täze dinasiýa, yani Hacı Murat Recepow'un prezidentliği bilen bağlı Recepow'laryň dinasiýasyny kurjak bolýar. Türkmenistan'da prezident vazifesini almak için alıp barýan gizliň görüşleriň netijelerini biz tiz wagtdan görüyoruz. Bu görüşde kim yener? Serdar Berdimuhammedow mi? Ya da Gurbanulyň ýegenleri? Onu diňe wagt görkezip, egerde Serdar Berdimuhammedow Gurbanulynyň adamlaryny hökümet kuruluşundan, wezipelerden ayırmasa, onu elbette ol ýegenler. Sebäbi ol ýeköri Gurbanulynyň garnaşlaryna garşy görüşmeli bolýar. Wagt görkezip kim yener? Ýa-da hormatly watandaşlar, şu öz kommentariýaňyzda kim yener? Gurbanuly ve onun garnaşlary, ýegenleri, dogunlary mı? Ya Serdar Berdimuhammedow? Häzir gaty ýanky gyzykly üýtgeşik gizliň görüşler gidip dur. Näme sebäpli men bilemok, ýöne şu ýaly bir tohumyň içinde görüş gidip dur. Ünferin hormatly watandaşlar, türkmen halky gyrada kösenip ýanky ýurduny terk edip gitjek bolup ýör. Bular bolsa wezipe, pullar bilen gyrlyşyp ýörler. Kim Türkmenistany köp talap bilerdi? Men Serdar Türkmenistan talya diýip aýdyp biljekler. Sultnama ýok. Ýöne Gurbanuly we onuň garnaşlary Türkmenistany allygyny talyanlar boýunça bir topar materiallar var. Serdar Berdimuhammedow öwemok. Olum bir kanun ýagdaýynda bir kanun prezident diýip hatap edýär. Ýöne şul hemme betbaşylygyň içinde, hemme kezaplygyň içinde bir çorwa ataýlygy Serdar Berdimuhammedow. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi utarýan, siziň hemmeňize birinji bilen jan salyp arzu edýän bizim kanallarymyza ýazyň, birinji bolup maglumatlary alın. Şunuň bilen efirimi utarýan. Sağ olun hormatly watandaşlar.